Esenlikler ildeşler. Arslan ildeş hoş geldiňiz. Ildeşler sizem hoş geldiňiz. Ildeşler bu gün ýene hemişeki ýaly Konstitusiýa hak hukuk gepleşiklerimize dowam edýäs. Ýene galdygymyz ýerden dowam edeli. Ine birnäçe gepleşigimizde deputatlar, ýagny millet wekilleri, halkyň wekilleri, halkyň saýlan wekilleri hakynda gürrüňdeşlikler geçirýäs, geçirip otyrys. Adlaryny okap, okaýas. Wezipelerini şular hakynda bu günki gepleşigimiz kada, kanunçylyk barada komitet komiteti. Ine şularyň şu wezipedeki deputatlaryň ady, familiýasy, okrugy, nirde saýlandy, näme wezipeleri bar, ana şular hakynda gepleşigimiz. Men şularyň hazir Arslan ildeş size söz berin bir salamlaşyn soňra adlaryny okajak bu deputatlaryň. Sag boluň, esenlikler ildeşler. Umyda hanym çagyranyňyz üçin sag boluň. Sizem hoş geldiňiz. Kada kanunçylyk baradaky komiteti Baýlyýew Batyr Orazdurdyýewiç Türkmenistanyň Mejlisiniň kada kanunçylyk baradaky komitetiniň başlygy. Akyýewa Bossan Beşimowna, Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň Merkezi kitaphanasynyň bölüm müdiri. Bekmyradow Akmuhammet Nurmuhammedowiç, Mary welaýatynyň Türkmengala etrabynyň daşary ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwredýän ýöriteleşdirilen 33-nji orta mekdebiň informatika mugallymy. Berdiýewa Senem Sapargeldiýewna, Mary welaýatynyň Türkmengala etrabynyň ikinji orta mekdebiniň surat we çyzuw mugallymy. Durdymamedowa Ogulşat Sapardurdyýewna, Bekiş Beki Seýtäkow adyndaky mugallymçylyk mekdebiniň psihologiýa mugallymy. Geldimuhammet Muhammetberdi Taňrykulyýewiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Kada-kanunçylyk baradaky komitetiniň agzasy. Hasanow Zahid Ýusupowiç, Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň gartaşan adamlara we maýyplygy bolan adamlara durmuş taýdan hyzmat edýän edarasynyň hojalyk müdiri. Ilow Baýram Jomartowiç, Döwletli Döwran hojalyk jemgyýetiniň iş dolandyryjy kätibi. Şahyberdi Jelilberdiýew, Jepbarow, Türkmenistanyň Mejlisiniň Kada-kanunçylyk baradaky komitetiniň agzasy. Jumaýewa Maýsa Ýegenmeredowna, Ýegenmuradowna, Türkmenistanyň Adalat ministrliginiň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň müdirliginiň Daşoguz welaýatynyň Köneürgenç etrap raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň bölüminiň müdiri. Köşekow Atamyrat Agamyradowiç, Mary welaýatynyň Sakarçäge etrabynyň Pensiýa gaznasynyň bölüminiň pensiýalar bölümçesiniň başlygy. Meredow Durdyguly Nazargulyýewiç, Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň 38-nji orta mekdebiň müdiri. Muhammedowa Gurbangözel Ataýewna, Ahal welaýatynyň Kaka etrabynyň takyk ugurlar boýunça ýöretilişdiren 21-nji orta mekdebiň müdiri. Otuzowa, Otuzow Maksat Nurgulyýewiç, Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Daşoguz welaýat Geňeşiniň başlygy. Öwekowa Jennet Ýazberdiýewna, Türkmenistanyň Mejlisiniň Kada-kanunçylyk baradaky komitetiniň agzasy. Ýomudow Tirkişmurat Amanmuhammedowiç, Demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň 31-nji şahamçasynyň Mary stansiýasynyň 66-njy razýezdiniň demir ýol boýunça nobatçysy. Oh, bardym. Ýaman ady köp eken. Arslan ildeş, siz dowam edip dursaňyz bir minut çagyryp otyrlady. Hawa, Umyda hanym neme, ildeşler, hemişeki ýaly bularyňam awtobiografiýasynyň köpüsini okap çykdym, köpüsine elim degmedi, dogrusy, bu gezek. Emma şularyňam içinde gözüňe ileden ýerler hemişekisi ýaly ýaňky milleti türkmen dedi, köpüsiniňem zat bolupdyr, näme haly, ýaňky Demokratiýa partiýasy tarapyndan ses hödürlenipdir dedi. Şu taýda ünsüňizi çekmek isleýän ýerim bar, ildeşler. Bular halk saýlady. edip görkezilýär-de. Emma saýlaýan halk ýok bulary. Hemmämizem bilişimiz ýaly, ýurt daşyndadyrys, ýene bir ýerdediris. Garaz, hiç kim saýlawa gatnaşyp görmedi. Hatda prezident saýlawyna-da gatnaşyp görmedik bizler. Ýaňky saýlaw düzgünleriniň işlemändigini, bu zatlaryň bir sahnadygyny hemmämizem bilýäs ildeşler. Emma halkyny halk saýlady diýip goýul aýdylyp geçilýär-de şu deputatlar zatlar. Emma özleri hem bir tarapdan şularyň awtobiografiýasyny okaýan wagtyňyz näme diýip ýaňky Demokratik partiýasy tarapyndan hödürlendi diýilýär. Bu taýda bir bir tarapdan ýaňky halk seçildi, seçip goýdy diýdi deputatyny. A bir tarapdanam bolsa ýaňky özleri sud edýär. Kim Demokratik partiýasy tarapyndan seçildi. Elbet demokratik Türkmenistanda ýok. Bu zatlar goşa dyrnak içinde ildeşler. Ondan soňam bular ýaňky kada-kanunçylyk komiteti diýdi-de. Indi kanun işleýärmi bizde? Kadaly işleýärmi ildeşler? Bu soraglar özüňizde-de dörändir dogrusy-da. Onsoň kim üçin bular bu wezipeleri eýeläp otyr? Bular kimiň sahnasyny doldurmak üçin, kimiň işine gelip beýle sahnada otyrlar bular? Hany bularyň bir eden çykyşy ýaňky şu şu kanuny kadalaşdyrmak üçin ýa kadaly şekile getirmek üçin bir eden çykyşlarymy ýa bir alan kanunlaryny maslahatlaryny ýaňky bir islendik bir ýerde paýlaşdymy halka ýaňky özüniň saýlaýan okrugyndaky ildeşlerine ýetirdilermi bu adamlar? Köpüsini hem okaýanymda 90, 93 şonuň ýaly ýyllardaky ildeşlerimiz ekende bular. Içinde köpüsiniň neme kärendeçi bolup işleýänler. Hawa, indi hazir ine şu Jaň geldi bagyşlaň, Umyda hanym neme? Şularyň köpüsiniň halkyň içinden ýaňky çykyp, halkyň nähili durmuşda ýaşaýandyklaryny hem özleri gowy bilýärler, emma bu taýda näme üçin etmeli işini ýaňky wezipesini etmän otyr? Şunuň ýaly soraklar gelýär-de bu komitetiň ýaňky üstüne alan borçlaryny näme üçin etmeýärler? Şunuň ýalyrak Umyda hanym bu zatlar. Ine hazir berdik. Şurada siz her gezek şu deputatlary hakynda gürrüňdeşlik geçirip başlanymyzdan bäri her gezek aýdyp geçeňiz her gepleşigimizde Demokrat partiýasy tarapyndan saýlanyp hödürlenen de. Birinjiden Türkmenistanda sadece Demokrat partiýasy mı bar? Yani bir parti barmy? Şu sorak şu. Başga partiýalar nirde? Yani başga partiýa ýokmy? Şu bir e, birinji sorak. Soň ikinjisi hem e, häzir ne bu kada e, kanunlar diýes, ýöne hiç bir kanun işlemeýär. Ýöne bularyň ine e, deputatlaryň adlaryny okap geçdik hazir. Bu näme meňzeýär? Demir ýoly bar, ýöne demir ýoluň üstünde e, poýuz ýok. Ana şuňa meňzeýär hazir bu. Otlusy ýok diýen ýaly-da. Ýani altyapysy ýok. Indi ben şurada hazır şulary e, şu kada kanunlar komitetiniň e, agzalaryny okap geçdik. E, soň şu kada kanunlar hakynda e, nämeler bar, maddalar bar. Şulary hem bir okaýyn. Soň şularyň üstünde gürrüňdeşlik geçireli Arslan ildeş. Altynjy madda Türkmenistanyň Konstitusiýasy altynjy madda. Türkmenistanda döwlet häkimiýeti kanun çykaryjy, ýerine ýetiriji we kazyýet häkimiýetlerine bölünýär. Olar biri-birini deňagramlaşdyryp özbaşdak hereket edýärler. Şu hakynda düşünjeleriňiz bolsa. Öňem bir okap geçdik muny ýadyňyza düşen bolsa, öňem bir üstünde gürrüňdeşlik geçdirdik. Bularyň hemmesi hakynda şu soňky günler okap başlan, soň ýene gaýtalap okap e, şu maddalary okap otyrys. Näme üçin dälde, ine şu e, deputatlaryň adlaryny okap başladyk. Deputatlaryň e, deputatlar näme edip başlady-da? Deputatlar hakda gürrüňdeşlik edenimiz üçin. Ýa, Umyda hanym. Ezelden ýene okap başladyk maddalary, kanunlary. Üstünde işläp. Şu neme baglanyşykly ýerleri bar. Sebäp konstitusiýada göni işleýän diýen bir nemesi bar, konstitusiýanyň kanuny barda. Şoňa şonuň ýaly ýerlerinde bozulýandyklaryny biz subut etmek üçin şu maddalary ele alyp otyrys ildeşler. Ondan soňam indi bärde häzir altynjy maddany okadyňyzda Umyda hanym, şu taýda kanun çykaryjy diýlip geçilýär. Kanun çykaryjy kim bolýar ildeşler? Ýaňky mejlisdäki deputatlar bolýar. Bular halkyň durmuşyny ýaňky hal ýagdaýyny gowulaşdyrmak üçin garaýan bir komitet-de bular. Şo kanunlary çykarýarlar. Şonuň ýaly işläp düzülýän maddalary kadalaşdyrýan kadalaşdyrýarlar-da bular. Ondan soňra ýerine ýetirijiler bar diýildi bu maddanyň içinde. Ýerine ýetirijiler belli ildeşler bular ýaňky pagonlylardyr. Güýç ulanyjylar girýär esasanam polisiýa, prokuratura şoňa meňzeşler. Ondan soň kazyýeti bar. Kazyýet diýlende bular kim? Sudýalar ýaňky adwokatlar şular girýär. Bular näme üçin gerek diýseňiz ildeşler, ýaňky kazyýet bilşiňiz ýaly simwoly bardyr, gözi ýumukly neme terezi. Indi şu tereziniň oba edýän işi kim hakly bolsa şonuň hakyny goraýar, ýaňkyny alyp berýär. Şonuň nemesi-de garaz adalat o gepiň gysgasy. Ýaňky jenaýat ed Bir minut sözüňizi böldüm, şuny goşup geçin, kazyýet prezidentden hem üstündir. Konstitusiýa hem prezidentden üstündir Umyda hanym. Halkam nemeden neme aly prezidentden üstündir. Emma bizde hemme zat hemişeki bolşy ýaly tersine-de. Indi ýaňky Kazyýet ýene-de şu işi edýär-de, jenaýat eden adama jerimesini we ýylyny kesýär. Meselem, her kimiň eden jenaýatyna görä bir jerimesi bar. Meselem, ýolda ştraf etsegem, şo hem bir palança maddadan alyndy diýip, jerime salynýar-da ildeşler. Şo hem konstitusiýa bilen bagly. Ýylyny kesýär. Mene türmeye basyp otyrlar bizde ildeşlerimizi. Kanun ýok ýerde türmeye basyp otyrlar bular emma. Şu altynjy madda şunuň ýaly gysgarak bir mazmuny barda ildeşler. Ondan soň kanun çykaryjy deputatlar bular biziň adymyzy goýup ulanýarlar ildeşler. Goşa dyrnak içindäki deputatlar. Bulary kim saýlady ýaňky halkmy saýlady? Halk saýlany ýok, hiç birimiz seýlemiz ýok. Ýaňam aýdyp geçdik biraz. Bular ýaňky Demokratik partiýasy tarapyndan hödürlendi, garaň, hödürlenip goýuldy bular. Arslan şu bu hal altynjy maddanyň ine şu soňy bar, iň soňusyny näme etmedik. Olar diýýär ýaňky üç häkimiýet, kanun çykaryjy we kazyýet diýýär. Olar bir-birine deňagramlaşdyrylyp özbaşdak hereket edýär. Ýagny üçüsem aýry-aýry hereket edýär. Ýagny bir-birine bagly däl bular. Şuny hem aýdyp geçeli. Kanun çykaryjy häkimiýet we kazyýet bir-birinden aýry bolmaly. Ýagny bir-birinden üstün üçüsem. Bu kagyz ýüzünde şonuň ýaly Umyda hanym bular aslynda bizdekiler onuň ýaly däl hemmesi bir-birini goraýar ine ildeşlerimiz köpüsi kanuna ýüzlenip zat etseler ýaňky ýerine ýetirijiler ýerine ýetirmidir ondur ondan soň kazyýet muňa ýerine ýetirijileriň üstüni ýapýandyr ýa kanun çykaryjylary goraýandyr garaz bular bir-birini gorap gelip otyr bu madda hem işlemeýärde muňa hemmämiz hem şaýat. Sudnamanyň durmuşymyz ildeşler. Indi 85-nji maddaya geçeli. Şurada hem gyzykly zatlar ýazylan. Döwlet Halk Maslahatynyň agzalaryna we Mejlisiň deputatlaryna olaryň öz ygtyýarlaryny päsgelçiliksiz we netijeli amala aşyrmagy üçin ähli şertleriniň döredilmegini, olaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň janynyň, at-abraýynyň we mertebesiniň goralmagyny, şeýle hem şahsy eldegirmezligini kepillendirýär. Döwlet Halk Maslahatynyň agzalarynyň we Mejlis Ýa hawa Ümde hanym bu madda hem serediň ildeşler şuň ýaly geledi. Mejlis deputatlaryna päsgelçilik ýok diýdigi bolýar. Bular ondan soň. netijeli bolmasy üçin hemme şertler bar diýdigi bolýar. Olam garantiýa diýdigi bolýar, ýaňky başynda döwlet sözüni goýupdyrlar. Emma görşüňiz ýaly döwlet ýok bizde gurluşy. Ondan soňra ýaňky deputatlaryň dedi hukuklary we azatlyklary ýaňky jany, at-abraýy we mertebesi goralýar dedi. O goralmagyna dedi kepillendirilýär dedi. Ýaňky 85-nji maddada. Ondan soňam ýaňky ýaňky deputatlaryň dedi hiç kim el degirip bilmeýär dedi. At-abraýyna el degirmezligine kepillendirýär. Hawa. Indi hany bizdäki ýaňky sanap geçdiňiz şolar 16 sany bolmalydy ýalňyşmasam. Kada kanunçylyk çykaradanlar. Bular näme üçin bärde kada kanunçylyk dedi. Ýa kadaly işleýän ýok kanunlarymyz. Ýa-da ýaňky kanunlar halka halka neme peýdasy degen ýok. Bular şo zatlary yzarlamaly. Bular şo zatlara jogapkärçilikli. Bu 16 ýaňky adamlar kada kanunçylykdaky komitet agzalary. Bularam ýaňky gaýtam tersine halkymyzyň garşysyna işlep barýatyranlygyny we kanunlaryň hem işlemeýändigini şunuň ýaly edýän işlerinden görüp durandyryňyz ildeşler. Hawa, oňa köp köp zatlary mysal getirsek bolýar. Ine soňky günlerde mysal üçin HSM kanallarymyz kanalymyza e, habarlar gelip duran. Ine Türkmenistanda Russiýa iş edip gidýän olalary e, farşiwi dokument oňaryp aňyrda öz ildeşlerimiz Türkmenistanyň adamlary farşiwi dokument oňaryp e, soň tutulyp ýaňky olanlar e, adamlar ýagny bizleriň watandaşlarymyz Russiýada tutulyp 3 aýlap içerde ýatyp 3 aýdan soň уже özleri e, razy bolýarlar urşa gitmeye. Şunuň ýaly edip e, razyçylyk berip urşa gidip oturarlar. Ine bizlerde kanun ýazylan ne konstitusiýada kanunlar bar ýazylan. Onuň ine wezipeli adamlary bar, deputatlar bar. Indi sizlere sorak. Sizlere sorak ildeşler. Kanun işleýän bolsa, ine e, bitarap diýes. Bizden Türkmenistan neutralitet bar, bitarap. Eger kanun işleýän bolsa, näme üçin bu adamlary Türkmenistanyň watandaşlaryny urşa ugradýarlar? Gol çekdirip. Näme üçin? Näme sebäpden? Hany konsul işgärleri? Hany daşary işler ministri Raşid Meredow? Näme üçin bu zatlara seretmeý? Kanun boýunça bize bitarap. Bularyň jogapyny kim berjek? Näme üçin bu zatlar garalmaýar? Bizleriň e, Türkmenistan kanun boýunça neutralitet bar bolsa, gazanylan bolsa, näme üçin bu adamlar urşa gidýär? Näme üçin bizleriň adam halklarymyz, e, ildeşlerimiz urşa goşulýar? Ýene soň ýene ikinji e, ýene gelen habar e, Denew, Lebap welaýatynyň Denew etrabynda e, kärendeçiniň elinden ýerini alyp şala ekdirýäs diýip şertnama baglaşmadan şertnama baglaşmaga gerek ýok diýip, e, gol çekdirmeden soň yzyndan hem e, kanuny öz özi kanuny bozup elinden ýaňky adamyň gasp edip alyp oturan ýerini aldy. Ýaňky şalysyny aldy. Habar görendirisde HSM kanalyna habar geldi. Hany kanun işleýän bolsa bu zatlar näme üçin bolup duran? Mundan başga köp zatlary aýdyp geçdik ekranda. Näçe günden beri, e, näçe gezekden beri detally detally anladyp otyrys kanunyň ýoklugyny. Hany onda bu deputatlaryň edýän işleri näme? Halk saýlady diýýärler. Halkyň wekili diýýärler. Halk saýlan bolsa, ine bize her gezek e, ekranda ýüzlenýäs e, ildeşlerimize şulary tanaýaňyzmy? E, şu sizleriň obadan mysal üçin sizleriň etrapdan, sizleriň welaýatdan ine şular e, şu wezipede ine deputat bolan diýip. Her gezek aýdýas ildeşlerimize. Indi bizler ine şu deputatlara men bu gün ýüzlenjek. Haýsy halk sizi saýlady? Nirde saýlandy? Nirde haýsy ýyl ne, e, nirde saýlaw geçirildi? Ne, faktyňyz barmy şuňa? Haýsy halk saýlady sizi? Hany çykyp sorakyňyza jogap beriň kany. Arslan ildeş barmy siziň goşjagyňyz? Bolmasa men şu ýerde 81-nji maddany okaýyn. Mejlis diýe. Ýaňky mejlisiň edýän işleri, kadalary, düzgünleri. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň girizilen Konstitusiýanyň, konstitusion kanunlarynyň we beýleki kanunlaryň taslamalaryna garaýar we kabul edýär. Kabul eden kanunlarynyň ýerine ýetirilişine gözegçiligi we olaryň resmi düşündiriş bermegi amala aşyrýar. Ikinji, Ministrler Kabinetiniň işiniň maksatnamasyny makullamak barada mesele garaýar. Mesele meselä garaýar. Üçünji, Türkmenistan Türkmenistanyň Döwlet býujetini we onuň ýerine ýetirilişi hakyndaky hasabaty tassyklamak barada meselelere garaýar. Dördünji, döwletiň içeri we daşary syýasatynyň esasy ugurlaryny hem-de ýurdy syýasy, ykdysady, durmuş we medeni taýdan ösdürmegiň maksatlamalaryna garaýar. Beşinji, Türkmenistanyň Prezidentiniň, Mejlisiň deputatlarynyň, welaýat we etrap we şäher halk maslahatlarynyň Geňeşleriniň agzalarynyň saýlawlaryny belleýär. Altynjy, Türkmenistanyň Prezidentiniň ekibi boýunça Türkmenistanda adam hukuklaryny boýunça ygtyýarly wekiller saýlaýar. Ýedi, döwlet sylaglaryny döredýär. Sekiz, halka halkara şertnamalaryny tassyklaýar we ýatyrýar. Dokuz, Türkmenistanyň dolandyryş çäk bölünişigini üýtgetmek meselesini çözýär. On, döwlet häkimiýet edaralarynyň kadalaşdyryjy hukuk namalaryny Konstitusiýa laýyklygy kesgitleýär. 11. Konstitusiýa we kanunlar bilen Mejlisiň ygtyýarlygyna degişli edilen gaýry meseleleri çözýär. Ine, ildeşler, Mejlisde alynjak kararlar, edilýän işler, kadalar, düzgünler ine şular, şulardan ybarat. Ine, ýaňky okap beren deputatlarym, agzalar ine şu kada-kanunlar bilen Mejlisde şu şu kadalary, kanunlary, düzgünleri berjaý etmeli. Ýene görşümiz ýaly, bu zatlaryň hiç birem sadeje kagyzda ýazylar, ýa-da başda aýdyp geçdim-ä, poýez ýolda poýez ýoly bar, ýöne üstünde poýez ýok-da. Ýagny kanun ýazylan, ýöne işlemeýär. Şuň ýaly. Umyda hanym, men ýaňky jaň geldi dany biraz girip bilmen, bir girdimem goşulyp bilmen ýaňky sesimi açyp bilmen zat edip güýmenip durdum bagyşlaň ildeşler. Täzeden girdim. Birki aýdan ýerleriňizi eşidip galdym Umyda hanym. Ýaňky kärendeçiler. Mejlis, hä, awa kärendejiniň, awa şuny aýdyp geçseňiz sizem goşjak zadyňyz bar bolsa, şu Dene Lebap welaýatynyň Dänew etrabynda kärendeçileriň elinden topragyny alan ýerini, şalysyny. Hawa, hawa, serediň. Şoňa, şo şo ýerini diňläp galdym, düşündim gepiň gysgasy men. Şeýle zat bolup otyr-da, ildeşler. Şu Türkmenistanyň içinde ýaňky komitetiniň hem işlemeýän, kanunyň hem işlemeýändiginiň sebäpleri bilen şu ildeşlerimiziň ýaňky eken ekini alan hasyly, ýaňky önümi halkymyzyň elinden alanyp otyr-da. Indi siz bu biziň häli indi birinji gezek ýaňky subutnamaly elimize gelen bir habarda Umyda hanym. Bu bu taýda her ýyl şunuň ýaly bolup otyr. Munuň kim näçem bir sany sesini çykaryp bilmin, ýagny kanun hukuk hiç zat bilmeýän ildeşlerimiz onuň üstüne-de hiç ýere nire barsa-da ýaňky hakyny gazanyp bilmejegini bilibem sesini çykarmyn näçe sany hojalyklar kösenip otyr. Indi şularyň elleri bilen. Indi şu taýda kada kanunçylykdaky komiteti siziň işiňizi laýyklygyndaky adamlar bolmaýandygyňyz üçin halkymyz şeýle bir zorlukly durmuşlara sezewar bolup otyrlar. Şularyň şunuň ýaly günlere düşenligine siz sebäpkär. Siziň ýaly bir liýakatsyz adamlar gelip wezipelerde oturyp. Ýaňky aýlyk alyşlaryňyz şu zatlar garaz biziň halkymyzyň ýaňky hem mertebesi hem at-abraýy, ildeşlerimiziň maşgalalarynyň dargamaklyklary hemme zada ene şu siz sebäp. Şuny hiç haçan unutmaň çünki kanun diýen zat ilki başdan we iň kökünden gelip oturan zatlar bular işlemese Hemme ähli ýaňky ildeşlerimiziň urşa gitmesi, aýdyp geçdiňiz Umyda hanym. Bularyň hemme zada ine şu siz sebäpkär. Siziň eliňizden edilip otyr. Siz halkyň adyny ulanyp, şo wezipelere geleniňiz üçin. Ondan soňam serediň Umyda hanym Türkmenistan boýunça ildeşler 1719 sany oba bar eken Türkmenistan boýunça. Indi geliň ýaňky 1719 sany obanyň hemmesi elbetde şaly ekmeýändir. Emma şolaryň näçe sanysy şaly ekip, şonuň ýaly elinden hasylyny aldyryp otyr. Bir şaly däl-ä, bu taýda näme bugdaý ekilse-de, ýaňky bugdaýyny garawullap, ýaňky mehemeşnikleri bilen garawullap, halkyň elinden ekinini talaýarlar. Bu taýda talaňçylyk bolup otyr ildeşler. Ondan soň biziň halkymyzyň ýaňky garyplaşdyrylmasy üçin emeli edilip otan oýunlar, ondan soňra ýaňky 1700 obanyň içinde ýene-de kim bilsin şu ýyl iki ildeşimiz ýaly olarda-da her haýsynda bäşden bäş sanydan bolup çykanda ýylda bäş sany daýhanyň şunça elinden ekini alnyp zat edilende bu minimum bäş sany-da. Siz pikir edip hasaplap görüň ýaňky 1719-y bäşe köpeltirip görüň näçe müň sany bolady. Azyndan 9 müňe ýakyn sekiz ýarym müň bir zatlar gelip çykyp otyrda. Ine şonuň ýaly maşgalalary her ýyl siz garyplaşdyryp otyrsyňyz. Kada kanunçylyklary işletmän. Siziň bolmasa ýaňky goragyňyzam kepillendirikli eken 85-nji maddada. O siz şonça garantiýaňyz bolup durubam Siz halkymyzy goraňyz ýok we kanuny hem hiç işledeňiz ýok. Garaz ýene bir zatlar goşjakdym-da Umyda hanym. Ondan soňam näme diýjek bolýan. Häzirki ene şu iki ildeşimiziň hak hukugy alyndy gitdi-de köp ildeşlerimiz diýjekdir-de. Aý seniňkimi alyndy saňa näme diýen bir hili düşünjeleri bardyr ýa belkim köp ildeşlerimiz maňa näme Meniňki däl-ä diýen düşünjeleri bardyr-da ildeşlerimiziň. Men şolara şeýle jogap bermek isleýän-de, ynha men, meselem, şäherde ýaşaýan diýelim, şol ildeşlerimiziň, daýhan ildeşlerimiziň ýetişdiren önümi bilen meniňem saçagyma geledi şo zatlar. Meniňem çagalarym iýýär, meniň ene-atam iýýär. Garaz, menem şolaryň eken ekininden iýip-içýän-de. Näme üçin men indi meniň saçagyma, ýaňky bolçulyk döredeten watandaşlaryma kömege gelmeýin? Näme üçin men şolaryň şunuň ýaly ajy gününde arkasynda durmaýyn ildeşler? Jenaýatkär topardan şol ildeşlerimiziň hakyny, hukugyny goramak üçin ýanynda dim-dik durmaly däl men. Çünki bu taýda biziň hem hakymyz bar, biziň hem ýaňky saçagymyza gelip oturan iýmitimiz bar o taýda. Bularyň öndüren hasyly diňe özleri üçin peýdaly däldir. Dälem. Bize hem peýdasy bar. Ýurdumyzda ýaňky näme? Azyk bolçulygy diýilýärmi, şonuň ýaly zatlary şu ildeşlerimiz döredip oturýar. Näme üçin soň bulara men kömege gelmeýin? Ýa bularyň ýanynda dik durmaýyn men? Garaz şunuň ýalyrak şu ildeşlerimize Gaty gowy gaty gowy zadyň üstünden geldiňiz. Az gülüp oturtman gülenim ýene sebäp bar. Hazir men neşirde aýdyp geçdiňiz, meniň işim bitse boldy. Dedi, değil mi? Başga bilen näme işim bar? Çünki bizleriň toplumymyzyň toplumyň düşünjesi bu. Maňa değmesin, maňa değmeýän ýylan 100 ýaşasyn diýerler ya, şuň ýaly bir nakyl bar. Indi bunu näme üçin aýtdym? Ine şu bizleriň şu ýaňky iki ildeşimiziň Kerimow Suhanberdi, ýene hazir kim familiýasy, familiýasy ýadymdan çykdy, Narkuly ýene biriniň ady. Şu iki ildeşimiz ine Lebap welaýatynyň Denew etrabyndan şunuň ýaly habar geldi dedik. Şu bizler HSM habara çykaran soň mejlisde şu şular hakynda nämeler geçirildi. mejlis geçirildi. Şu wagtda agzalyp geçildi bolan zatlar, ses gaýytlary, wideolary goýuldy. Ene şundan soň bu ildeşlerimize ýaňky başlyklary çagyryp ylalaşypmyşlar. Ylalaşypdylar, yzyna gaýtaryp beripdiler. Soň bizlere sag bolsun aýtdy bu ildeşimiz, sag bolsun aýdyp, şu ýaňky size ugradan wideolarym, ses zapislarym, ýaňky hat hatlar ýazylan birnäçe ýere, ine şulary ekrandan aýyryň diýip bizlerden haýyş etdi. Ine şu ýaňky aýdanym özüniň işi bitdi boldy. Özüniň işi gutaransoň başga bilen işi ýok özüniň puluny aldy. Özüniň nämelerini çykdajylaryny üstüni doldurdy başga bilen işi ýok. Ine şu ýerde hazir näme üçin buň ýaly edýärler? Çünki ularyň üstüne basyş edýärler. Ine men saňa puluňy berdim, puluňy berdim, çykdajylaryň hemmesini üstüni ýapdym, ýeriňi berdim. Indi bizleriň şu wideolary aýyr. Aýyrtyr şu wideo ekrandan diýerler. Näme üçin bu? Eger kada kanun işleýän bolsa, kanun diswitilno işleýän bolsa, näme üçin bu zatlary siz ýol berýäňiz? Näme üçin bulary şertnama baglatma ba, ýaz şertnama baglatmadyňyz birinjiden? Gol çekdirmediňiz. Soň elindeki ýaňky hyzmat edip şaly ekdik dedi, kartoşka ekdik dedi, bulary elinden aldyňyz. Kanun işleýän bolsa näme üçin etdiňiz? Indi ekrana çykaransoň näme üçin aýyr diýip, aýyr yzyndan bu ekranda durmasyn diýip üstüne basyş edýäňiz? Näme üçin? Ine men size sesini az eşitdirin şu ýerden. Şu adamlaryň bizlere ugradan sesi. Agşam, Umytjan ýagşymy salam aýtsaň halyň işlerine agşam geldi bir hasaplaşyp gitdi şo bizleriň şallaň pullaryny berip gitdi. Näme toka haýyş şuny indi bir aýryp saýdyňlar zat diýip haýyş edip otanda şoňa siňe çykdym agşam Umytjan. Aý bolmasa şoňa aýt. Men gepleşdim kemi galandy. Bar dany kemini dolsa şoň ýanyna bar başgasy bilen işim ýokdy. Narkoz zat bilen işim ýok şoň ýanyna bar bar kemi galan bolmasa ýaraman şu günde. Aýtsana. Gelen ýagşymy salam aýypsamy hormaňlar işler bilen. Garaňlar şona Sapar aga aýdyňlar bizler başlyk bilen ylalaşdyk. Spasiba sizlere ýagşy kömek etdiňizler. Şo Sapar aga aýdyňlar şona indi ýutubdan aýralar başlyk bilen ylalaşdyk hiç kanat kemçiligimiz problemamyz ýok. Hemme zadymyz wazmişat etdi. Hemme zat ýagşy. Bolady indi wobşem. Bizleriň hiç hili dawamyz ýok indi daýhan birleşige. Gelin şony aýraly. Aýyrmasak bolmady indi. Bize hemme meselämiz çözüldi ýa. Şony bir aýdyňlarka Sapar aga. Indi bizleriň hemme meselämiz çözüldi diýýär. Indi aýryňlar diýip haýyş edip otyr bizlere. Näme üçin baska edýäňizler? Hany kada kanun işleýän bolsa, deputatlar. Näme üçin muň ýaly zatlar bidüzgünçilikler bolup duran ýurtuň içinde? Hı? Önce birinji ýerini alýaňyz elinden, elindeki hyzmat edip işleýän işlerini alýaňyz. Yzyndan hem ekrana çykaryp bizlere ugradan soň ildeşlerimiz adalatly çözüm arap bizlere ugradan soň bizler muny ekrana goýan soň näme üçin aýyrtyrýaňyz indi ekrandan? Näme üçin eltip puluny berýäňiz? Hasaplaşýaňyz soňunda. Ine size subuty. Umyda hanym, soraklary gowy berdiňiz. Soraklaryň nemesi bar, serediň. Gorkusy bar bularyň ilki bilen baryp çözüpdirler. Bular özleri jenaýat edip oturandyklaryny bilip otyrlar. Halkymyz ýaňky sesini çykarmasa bular jenaýatyny dowam edýärler. Şonuň üçin ildeşler şu ýaňky sesiňizi çykarmyn dymyp oturmaklyk dogry däldir. Sesiňizi çykarmaklyk gaty kän zady meseläni çözýändir we başga ildeşlerimiziň şunuň ýaly durmuşda gynalmasynyň öňüni alýandyr. Şony hem unutmaň. Aýlanyp gelip özüňize peýdasy degjekdir. Ondan soň Umyda hanym şu taýda ýaňky indi diýer sesimi aýryň sag bolsun diýipdir bolýa sag bolsun diýipdir sag bolsun sizem ildeş bu taýda siziň sizi oýuna getirip otyrlar ýaňky sesiňi aýyr indi biz gazandyk diýen düşünjäge getirip şu şu duzakdyr şo oýuna gelmäň sesiňizi aýyrtyrsaňyz sesiňizi aýyrtyranyňyzdan soň ildeşler size ýaňky täzedenden bask ederler bular Sebäp oýnuna geldiňizmi, oýnuna getirenden soň sizi bilen olar başgaça hasaplaşar. Bular çünki Kanun ýoklugyny bileni üçin bular ýaňky bir uje rekitýorlyk nemesine funksiýasyna geçip başladylar-da. Şo ýaňky sesimi aýyrtyr diýen oýuna hiçem gelmäň. Sebäp bu taýda siz akmak bolup çykýan bolasyz. Siziňem sada ýaňky kanun hak hukuk bilmeýändigiňiz üçin ýaňky Garaz bular özlerini aklamak üçin ýaňky sud namasyny eden jenaýatynyň yzy galmazlygy üçin bular sizden aýyrtyr diýendir. Hiçem aýyrtyrmaň. Gaýtam üstüne goşuň. Ynha mene kanun çykarylsa dile getirilse edilen jenaýatlar çözülýän eken ildeşler maslahat berýän diýiň. Gaýtam aýyrtyrmaň ildeşler. Ondan soňam ýene nämeler diýjekdim biraz garşy otyrynda. Şurda men maňa haýyş etdi-de aýryňlar şuny dedi. Men aýtdym Zeriň kanala gelen wideolar dedim aýrylmaýar dedim. Zeriň kanal Zere gelen nämelerde aýrylmaýdan soň ýazyp goýberen. Onda diýär mert boluň diýär meniň hemme wideomy goý şolary aglat ölsünler diýip ýazan yzyndanam. Ine şu ýazany üçin sag bolsun aýdýan şu ildeşimize. Dogry aýdypdyr neme. Şu taýda häzir siz Umyda hanym şu sesi eşitdirip näme iş etdiňiz bilýäňizmi? Biziň ýalakalary bardyr, şu propagandistlary bardyr, utkalary bardyr. Şular hemişe şunuň ýaly sözler ulana durandyr. Şoňa dikkat ediň ildeşler. Aý sesiňi çykardyňda barmy Türkmenistanda hak hukuk kanun işlimi? Ýa boş ber sesiňi çykarmaýanyň gowudyr. Beter gynaýarlar sesiňi çykarsaň diýip gorky salýandyrlar. Ine şo gorkularyň hemmejiniň tam belinden döýdüňiz Umyda hanym häzir. O sag boluň. Sebäp bular sesiňizi çykarmagyňyzdan gorkadyrandyr ildeşler. Şonuň üçin bular ýaňky dilçili dilçileri bardyr, propagandistlary. Sesiňi çykarma, peýdasy ýok, beter edediler diýip gorky salýan ýaňky utkalary bar. Şolaryň oýnuna gelmäň, ine şu taýda şolaryň oýnuny duýduk. Gowy diýip düşünip görseňiz, menem kän bir neme halky aldalamak üçin ýetişdirilen bir žurnalist bolmadygym üçin gowy ýerine goýup bir düşündirip ýa dile getirip bilmeýän-de ildeşler. Özüňiz biraz neme edersiz. Mhm. Tamam. Indi men ýaňa siz e, jaň gelen wagty 81-nji maddany okadym-da. Şular hak Häzir näme edelim ýa indiki bir ýaly bular hakynda köp gepleşiklerimiz e, bolup geçjek çünki bu uzun e, şu e, komitetiň nämeleri de wezipeleri edilmeli şu deputatlaryň edilmeli işleri gaty uzun. Şunuň üçin isterseňiz indiki bir gepleşige goýaly bunu çünki bu uzun 81-nji madda. Soňam ine iň altyapysy diýelse bir zadyň bir döwlet bu bir zat ine öý gurulan wagty hem altyapysy hökman suratda altyapysy bolmaly diýýäs. Ine mysal üçin altyapy ine konstitusiýanyňam kanunlaryňam altyapysy bolmaly. Altyapysy näme? Ine saýlaw saýlawlar saýlawlaryň düzgünleri. Ine şular hökman suratda ine şu kada kanun çykaryjylaryň iň uly wezipelerinden biri. Indiki gepleşigimizi ine şu kada kanunlar komitetiniň şuny nämesini şu üstün şularyň üstünde gürrüňdeşlik geçireris. Saýlawlaryň düzgüni. Hazır muny köp uzadyp oturmaly. Eger başga goşjak zadyňyz bar bolsa goşup aýdyň. Bolmasa indiki gepleşige goýaly bulary. Çünki bularyň yzy Indi hanym indiki bikanunçylyk bolup duran. Mhm, indiki gepleşige goýalym. O ýaňky okaýanyňyzy men eşitmedim. Sebäp näme? Şu ýaňky kada kanunçylyk çykaryjy mejlis näme komiteti, mejlisiň agzalary hemmäňize hem-de 125-iňize hem degişli bir neme bar. Siziň bir ýerde kaýsy maddada hazir ýadyma düşenok bir ýerde okapdym-da neme diýýär. Ýaňky mejlisiň dedi maslahatlary dedi açyk bolup durýar dedi. Ondan soňam käbir halatlarda ýa däp-dessurlarynda laýyklykdamy garaz ýapyk maslahat hem edip bilýär deputatlar diýen bir şunuň ýalyrak bir zat bar. Goşa dyrnak içindäki deputatlar bizdäki elbetde. Indi men şoňa näme diýjek bolýan ki Ünde hanym, biz haçan gördük şu deputatlaryň açyk maslahat edip ýa bir kanun ýa karar alanlaryny telewideniýedemi ýa radiodamy bir ýerlerde goýdularmy şularda? Men şoňa ünsümi çekjek bolýan. Bular hemişe ýapyk maslahat edýärler. O kanun. Kanun näme kämilleşdiriji bir zatlar gürrüňler edip, bir zatlar ýazyp gürrüň edediler, ýa-da diktorlary. Näme üçin ýapyk? Şuny bir açyklap getireýin. Näme üçin ýapyk edýär? Näme üçin diýende bular ýapyk saýlanyp geldiler. Ýagny kanunsyz saýlandylar. Halk tarapyndan saýlanmadylar. Halk tarapyndan saýlanmagany üçin bularyň ady hiç bir ýerde belli bolmagany üçin bular ýapyk edýärler. Edýän bolsalar eger şu dogrudanam mejlisde ýagny el kaldyryp karar alyp bir iş bitirýän bolsalar ýapyk edýärler. Çünki halk tarapyndan saýlanmady bular. Hal ýaňy hem aýtdym, halk tarapyndan saýlanan bolsa haýsy halk tarapyndan saýlandyňyz hany ady familiýasy barmy şularyň? Nirde saýlandy siz? Nirde saýlandyňyz? Haýsy okrugda saýlandyňyz? Ine şulary subut ediň. Kanun tarapdan gelen bolsaňyz eger siz. Hawa Umide hanym serediň. Maslahaty diýýär ki ýaňky ýerde hem açyk bolýar didi. Emma biz aýdyşymyz ýaly hiç bir ýerde açyk maslahatyny görmedik şu deputatlaryň ildeşler. Sebäp bular hemişe ýapyk alyp barady. Demek ýapyk alyp barmagynyň arkasynda bir zatlar bar. Demek bularda ýaňky halka peýdaly zat maslahatlaşylmydy bularyň arasynda. Çünki bularyň polisiýalary hem diýýär ki indi sen bizden bolduň diýip serediň halka garşy bular. Bu taýda hem ýaňky ýapyk maslahat edip, bularam belkim öz aralarynda aýdyşandyr-da, senem bizden bolduň indi halka nähili duzak gurmaly bolsa şoň ýaly maslahatlar edýändirler diýip pikir edýän-de. Şondan aklyma geldi, şony aýdýyn diýdim. Bizleriň tabakymyzda bizleriň kaşykymyz bilen ýemek iýjeksiň demek. Dogrymy? Iýersiň indi. Hawa. Hawa. Hawa, indi bu häzir şu komitetiň agzalary bilen tanyşdyrdyk häzir bärde. Ne 16 dedik değil mi? 16 agzasynyň adyny okap geçdik. Ondan soň şu 16 agzanyň haýsy okruglara degişli, kimler saýlandy, kim tarapyndan saýlandy, haçan boldy saýlawlar, ana şular hakynda indi gürrüňdeşlik geçireris mundan soň. Soňam ene şu saýlawlar Sapar aga her gezek aýdady, saýlaw şeffaf bolmaly we düzgünleri bolmaly saýlawyňda. Eger dogrudan hem bir döwletde kanun işleýän bolsa, hemme zat açyk bolmaly. We saýlawlaryň özüniň komissiýalary bolmaly, üçünji topar komissiýasy bolmaly. Ýagny kanun çykaryjy, mejlis we mejlisden daşary ýene bir komissiýa bolmaly. Ýagny saýlanan nämesinde. Ýöne bizlerde görýäňiz, ýaňky altynjy maddany okap geçdik. Soňam Arslan ildeşimiz aýtdy, hemmesi bir-birine işleýär, bir-birinden bir-birine bagly dedi. Ine şu bir-birine bagly bolany üçin bizlerde bir köçe sözi bar, dili gysga dep. Ine şunuň ýaly. Dili gysga bolan bir-birine her kim biriniň eden işini bilýär-de. Şonuň üçin hem birinden biri üstün üstün durýarlar. Ine şunuň ýaly deşler. Indi mundan soň şu ýaňky saýlawlar hakynda şu kada kada kanunlar komitetiniň saýlawlary hakynda gürrüňdeşlik geçireris. Al köp bu komitet hakynda köp aýdyljak zatlar bar. Ýa goşup bilýäs köp zatlary hakynda. Häzir bu ýün sadece bir başlangyjy. Adlan okadyk. Barmy ildeş siziň aýtjak zadyňyz bolmasa şurada tamamlaly. Biraz işimem bar gysdaly. Ýok Ümide hanym bir soňuna jemlemek üçin bir zat aýdyp geçeýin-de soň söz dillerini tek ýaly neme. Indi men şu taýda mähriban eneler bar, gelinler bar şolara ýüzlenjekde. Oýka serediň ýurtda kanun ýa konstitusiýa dikeltmän, döwlet sistemasyny täzedenden gurman hiç birimiz gowy durmuşda ýaşap ýa bagtly bolup bilmeýäs ildeşler. Şonuň üçin ýan ýaňky ýan ýoldaşyňyzy gynamaň diýjek bolýanda palança öý jaý salypdyr ýa maşyn alypdyr diýip ýaňky ýigitleriň içini ýakmaňda gelnejeler. Olara ýaňky kör motiwasiýa bermäň palan ýurtda palança aýlyk bar diýip birhili yza galdym diýen düşünjeler bilen ýan ýoldaşyňyzy ugratmaň diýjek bolýanda O täze Türkmenistan gurulsyn, kanun işlesin. Hemmäňizem, hemmämizem-de. Gowy durmuşda hem ýaşarys, puluňyzam bolýar, öýüňiz, jaýyňyz hemme zat bolýar. Şu kanunsyzlygyň ýüzünden şunuň ýaly ýaşap otyrys. Oba biziň betbagtçylygymyz ol nähili ýaly şu şu tanyşlarymyzyň elleri bilen edilip oturanda köpüňiz sylaýaňyz, hormatlaýaňyz-da meselem ol işgär adam diýen bolup ýaňky tanyşyňyzy el neme eliňiz bilen ýaňky goldap ýaňky ýa hormat edip dursuňyzlarda şo adamlaryň elleri bilen şunuň ýaly ajy günleri ýaşap otyrys biz. Şolar ýaňky kanuny hukugy işlemeýändigini gorap gelip oturan biziň özümizden. O gysgarak şuny goşaýyn dedim Umyda hanym. Hawa, dogry aýtdyňyz, dogry belläp geçdiňiz. Hawa, şo şol oýunlara gelmeýälim ildeşler, ýaňky gelnejeler, ýan ýoldaşyňyzy gynap, o o ýigitlerem bir hili nemeye geledi-de, hakykatdanam men sansyzmy ýa men pul tapyp bilmeýänmi diýen ýerlere geledi. Emma esasynda hemmesiniň esasynda sebäpkär bolup oturan kanunsyzlygymyz. Şonuň üçin hem şu konstitusiýa, kanun, hukuk şu zatlardan bir gürrüň edip oturypmyz başardygymyzdan. Buny has gitdikçe ildeşlerimiz ýa ýaşlar çykyp has-da ýerlikli edip düşündirişli gürrüňler, gürrüňdeşlikler ederler. Umyda hanym, şunuň ýalyrak. Şu menem şuny belläýin ýaňy aýtdyňyz-a soň ýurt daşyna çykmaly bolýar. Indi hazir Russiýa köp gidip oturan ildeşlerimiz bar. Bu sebäbi aňsatlaşdyrdylar ýurtdan çykmagy. Ine Türkiýä köp ildeşlerimiz, kärdeşlerimiz hem aýdyp geçdi. Özbegistana çykmasy gaty kyn. Mysal üçin goňşumyz, ýan ýan goňşumyz çykmagy kyn. Ýöne Russiýa gitmek aňsat. Näme üçin? Ine urşa gidip oturan dep näçe 2-3 ildeşimizden habar geldi. Ýöne bular sadece bir nähili desem, hakynyň barlygyny bilipmi ýa-da habar berip bildi bizlere, habar berip bilenleri, habar berip bilmeýänler näçem bir podwalda ýatan ildeşlerimiz bar Russiýada farşiw dokument bilen. Farşiw dokumenti ýörite oňar oturyplar, soň näme üçin şu tutulyp nämä urşa alyp gitmek üçin. Ine şunuň üçin ýaňky ine Arslan ildeşimiz şu ýerde gelnejelere dep ýüzlendi, zenan maşgalalar şu äriňizi, ýan ýoldaşyňyzy şunuň ýaly gynamaň dep. Ine şu Russiýa gitmek aňsat bolany üçin gitmek zorunda galmasyn dep aýdyp oturan. Näme üçin dände Türkmenistanda ýa görüp oturys. Ne kanun bar, ne kada bar. Dogry alyp gidip oturanlar näme Ukraina urşuna. Onda hem nämesi ölüsi gelýär. Näme et näme et diýerler ýa. Puşka et näme diýerler? Arslan deş kömek etseňiz. Puşny mesa. Puşuşny mesa. Öňe bizleriň ýaş Orta Aziýanyň adamlaryny, halk ýaşaýjylaryny öňe goýýarlar puşny mesa etmek üçin. Ine şunuň üçin biraz bolsam näme diňler bir ýaňky ine iki ildeşimiziň bizlere habar ýetirip, özüniň hakyny alyp bilişi ýaly, sizlerem bizlere şunuň ýaly habarlaryňyzy ýetirip duruň, öz hakyňyza eýe çykyň. Bizlerem sizlere ine ekrana goýup şuny kömek edeli. Hawa, Umyda hanym, menem ýene bir zat goşaýyn-da. Ildeşler, hemmäňiz bilşiňiz ýaly nemedir, ýa ýadyňyzdan çykdymy bilmedim, ýadyňyza salmyş bolaýyn. Ýaş wagtyňyzdanam hemme oruslar ýurduň içinde, bizäň ýurdumyzda şäherde ýaşaýandyr. Siz bolsa obada ýaşaýandyrňyz. Şäherde ýaşap olar her gün öýünde ýaňky banýasy tualeti öýüniň içinde rahat durmuş ýaşadylar. Biz bolsa obadan obanyň içinde öz ýurdumyzda özümize baran, çurka dedirdik. O hepdede bir gezek banýaya gidip ýuwundyk. Garaz Biz öz ýurdumyzda özümizi kemsidip gelen ýaňky oruslaryň ýene gidip ýurdunda öz janymyzy berip olaryň syýasatyny gorap bermege geregi ýoga ildeşler. Bize ajy durmuşlary ýaşadanlary ýadyňyzdanmy çykdy? Şunuň ýalyrak bir zat goşaýyn dedim. Hawa, dogry aýtdyňyz. Bolýa ildeşler, sag boluň diňläniňiz üçin. Bunuň yzy ýene ýaňky aýdyşym ýaly dowam eder. Bu komitetiň aýdylmaly zat köp bu komitet hakynda. Arslan ildeş sizem sag boluň geleniňiz üçin. Sag boluň ildeşler, Umyda hanym sag boluň.